adamlarda yöneki finansaw grammatlyk ýok. Gurbagalar bar, pul getirýän. Alla günne sypaly ýerden turyp pulun gelipdi. Ýa bolmasa agaçlar bar, dahwat getirýän. Alýan ekýän, beýle gulları seredişiň seredýän. Aýda dahwadyň alýan. Eme problema düşünemi. O zatlar almak üçin pul gerek, a pul nereden almalıyız? O imada kartinkalar var ýörüýdi. Ýazyk duraşataydy. 10 adam bilen paýlaş, erti baýýandy. O paýlaş da 10 adam bilen gerek bolsa istoriýany goý, duruzýa goý, oňa derip adamlar işe gidýär. Näde? İşläp berinden çykjak, ýa bolmasa aňyryňa bar zatlar atjak. Üňärkisi musordan mana gidýär. Oho, musordan manka. Amminýaýo athodyna da hody diýip soňýar. Himme da ansa, himme da seň elinde.